Balkan velayetinde din vekilleri ilan tarasında täze ýyl bayramçylygyna garşy wagys nesihat işlerini güýçlendirýärler. Bu waka Lebap velayetinde döwlet edaralarynyň öňünde täze ýyl arçasyny oturtmak däbiniň çäklendirilýändigi, ozal oturdulan täze ýyl arçalarynyň sökülüp aýrylýandygy baradaky maglumatlaryň ýa gabat geldi. Şu günler meçhitlerde Türkmenistanyň 32 ýyllyk garaşsyzlyk taryhyna edilmedik wagtlar güýçlenýär. Meçhitleriň imamlary täze ýyl bayramçylygynyň şowkuny bilen bellenilmegini, täze ýyl arçalaryna türlü görnüşli bedegleriň, jäjekleriň atylmagyny, salyut atmagy garşy çykyş edýärler. Olar bularyň İslam dinine gabat gelmeýändigini aýdýarlar. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy 14-nji dekabrda Sebitden maglumat berdi. Balkanawat şäheriniň 2 meçhidiniň imamlary bolsa, geçen anyny güni, ýagny 8-nji dekabrda Cuma namazyna baran raýatlara ýüzlenip, ilatyň bu bayramçylykda uly isrip edýändigini we ýurduň büdjetine ziyan ýetirýändigini hem bellediler. 31-nji dekabrdan 1-nji ýanwara geçilen gijede halkymyz dinimize gabat gelmeýän doňuz etini iýip, spirtli içkileri hem içýär we giden naharlary bişirip uly isrip edýär diýip Balkanawatly bir ýaşaýjy anonim şertde imamyň aýdan sözlerini tistirledi. Imamlar musulmanlaryň Gurban bayramy ýaly mukaddes bayramlaryny ilatyň diňe 5 götürümniň belleýändigini, galan 95 götürümniň 600 manatlyk goýun geçi alyp Hudaý ýoly bermäge puluny dözmeýändigini hem aýtdylar. Adamlar täze ýyl bayramyna yarım litr konýak üçin 1000 manat sarf edýärler. Halkymyzyň adyndan 95 götürme tutuş ýylyň dowamyna gazanan puluny soğup täze ýyl bayramyny belleýär. Häzir İsa peýgamberiň dowlany gününi 7 ýaşly çagy hem bilýär. Ýöne Muhammed peýgamberiň dowlany gününi 70 ýaşly garjylar hem bilmeýär. Dip Balkanawatly ýaşaýjy imamyň sözlerini tistirledi. Cuma namazyna baran adamlaryň köpüsi Sewit imamlarynyň baş müftiniň görkezmesi bolmazdan beýle wagys nesihatlary edip radikal pikirlerini halka ýetirip bilmejekdigini aýdýar we munyň ýokurdan berilen görkezmedigine ynanýar. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Balkanawatyň meçhitlerinden we Sewitiň din işleri boýunça idarasyndan kommentari alyp, bu wagys işleriniň aşawatdan berilen görkezme esaslanýandygyny ýa-da esaslanmaýandygyny anyklap bilmedi. Ýöne bu waka Lewapda döwlet edaralarynyň öňünde täze ýyl arçasyny oturtmak däbiniň çäklendirilýändigi, ozal oturdulan täze ýyl arçalarynyň sökülüp aýrylýandygy baradaky maglumatlaryň ýa gabat geldi. Dekabryň başlarynda Türkmenawatyň şäher häkimligi 10-njy dekabra çenli ähli edara kärhanalaryň öňünde bayramçylyk arçalarynyň bedelmeldigi barada tapşyryk beripdi. Ýöne 7-nji dekabrdan soň häkimetler bu talaplaryny ýatyrdylar we tutuş velayet boýunça 5 sany esasy arça agajynyň bedelmegini tapşyrdylar. Galan arçalar ve olaryň bedegleri sökülüp aýryldy. Häkimetler bu çäreleriniň sebäplerini düşündirmeýärler.